Günäsizimiz ýokdur. Hatda ki Hazreti Omar Faruk radiyallahu taala an aşere-i mübeşşere aşere-i mübeşşere ýani dirika behişt bilen buşlanan. Hudaý şahit eger adam dirika behişt bilen buşlanan därlijek adam. Ýani azbes begenjiňe. Olar näme etýär? Biz şu wagt entek bir ybadat etsek, kabul bolandyr umydymyz bolsa, gije-gündiz begenip hemme dowzahdan geçen ýaly rahat ýatýas. Emma Hazreti Omar Faruk näme diýýär? Resulullah dünýeden geçenden soňra Resulullahyň bir sahyby razy barmyşdyk. Ki hiç kime aýtmaýar, fakat şoňa zat aýtýarmyşdyk. Huzaýfe diýerler. Aşere-i Mübeşşere Hazreti Omar näçe iftihary bar Resulullaha nisbeti bar. Resulullahnyň gaýynatasy, Resulullahnyň agtygynyň adamsy. Aşere-i Mübeşşere giden ýoluna şeýtan gidip bilmeýär. Resulullah eger menden soňra pygamber bolsa Omer bolar diýýär. Şol Omer Huzeýfäň ýanyna barýar Resulullah dünýeden geçenden soňra. Eý Huzeýfe diýýär, birçe zat et, haýyş çekýän, birçe zat senden sorajak jogap ber diýýär. Huzeýfe näme sowalyňy aýt Omer diýýär. Eý Huzeýfe diýýär, Resulullah diýýär, saňa razyny aýdanda diýýär, ýüregindäki zady aýdanda munafyklary sananda men-de şoň içinde bardym, men ýokdummy diýýär. Subhanallah. Subhanallah musulman doganlar. Huzeýfe Hiç zat keplemäni fakat men ejazam ýok aýtmaly orra diýip sen ýokduň diýýär ýöne fakat. Indi gaýgymdan çykdym diýýär musulman doganlar. Biziň defterimize adymyz hirdika. Geliň şu günleri Allah bize forsat diýip ganymat diýip berendir musulman doganlar. Toba edeýliň günälerden. Haçan toba etmeli şu wagt toba etmesek haçan dolanmaly. Wagty şü. Indikä ýetjegimiz belli däl. Şäban geçdi, Meret aýy geçdi, Ereje, Erejep aýy geçdi, Meret aýy geçdi, Araz aýy geçip barýar musulman doganlar. Galýar atdy günler galýar ondan soňra. Ýani behterin aýlar geçirdik. Ahyrky on günde geçip ýörüs musulman doganlar. Geliň, toba edeýliň günlerden. Allahu tebarek we teala Tewwabur Rahimdir. Hetmen Hudaý tebarek we teala tobany kabul eder. Gapysyny kakaýlyň Allahu tebarek we tealanyň. Ýa Reb özüň gowul beripdirsiň. Leýletul Kadr haýrun min elf şehr diýipdirsiň diýip ýapyşaýly Hudaý tebarek we tealanyň astyndan. Hudaý tebarek we teala boş kowmaz hiç muňa.